Salam hormatly watandaşlar. Biz şu gün yine Farhat bilen Farhat Durdiýew bilen gepleşe başlaýas. Gepleşimiziň temasy biz işleýär, adatda görüşmäne wagtymyz ýok. Şol esas tema. Ine men şoň üçin şykşymda siziň bilen gürleşip bolýan. Bize aýdyň biz näme etmeli? Men borjum ýok, günne çykyş etmäne. Men borjum ýok, Kiýewe gitmäne, borjum ýok, ol Houstona gitmäne, Washingtona gitmäne, New Yorka gitmäne. Turkiýa riska gidip şöyle görüşmäne. Siz gerekkä bolsa, siz bizim zakatçyklaryny. Kim ýerde hakym alýan? Kim bolaýdy? Macron bolsa alýan. Döwletiň taryhynda men dostlarym almasam $370 aldyk. Diýjek bolýan zadym, ya biz görüşýär, ya da biz durýas. O bize görüşüp ol öýünkin başlan. Söz. Aha. Şuları eşitip durup bolanar. Doğanım ma, men falanım ma deyip o zatları aytmam. Это что было вообще? Yüzün kursun sen kur. Çıkıp ne mi der yazdı ne mi? Toşsuzlar.